Backstage. Yegişenle show bu gedek Murat Öwezov'un VIP aydımının sahna arkasında klipi şekile geçirýän bolsa elbette şatlyk sopaýyp. Klipin şekile geçirişine gelin tomaşa edelim. Bir hili VIP ali Eydimde hemmesi Fermenip gör diyen mi bari Sen doğdun bana şeker Bana bosandan yeter Bu şarkı şu şeyde inne Oğlum sohbeden öter Ödgen nazarı barka Söyüp korocak marka Söyyen barkası Yolunu Yüreğine girmege ayter var mı mana Mana tarıp duydur çala uçup vararın yanına Yüreğine girmege ayter var mı mana Mana tarıp duydur çala uçup vararın yanına Leylo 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 la Leylo leylo la Leylo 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 la Klipten sonra Murat Öwezov bilen şeýle söhbetdeşlik gurnadyk. Bugünler Murat Öwezowdan nähil täzirliklere garaşmaly? Netip bolsa 2024-nji ýylda has bir hili hyjyly başladyk. Terediler üçin 2024 has şowly zat bolýar diýip onumuz belki şo motivasiýa bolup bilemok. Geçen ýyl kan köp täzelik etmedik. Bu ýyl has gowy täzelikler etmegi kirlenýän. Kan aýdymlar müşkütdir. Eýem dokul 10 bolay. Tek halk köpçülüğüne hödürlenmedik aydımlar var. Onsunun hem tayinel köpsüne ses yazılarını şu at geçirip otur. Hatta şu at saat neçe oldu? 3 oldu mu? Semkamız dinlik VIP diyen aydımıza. Ondan sonra gidip yine de aydıma golos koymalılık eğer yetiştik katiyada olmasın. Yetişip bilenmedi klip ederse inşallah 4-5 tane şartlık sopu yağda yanca. Murat, eger de şu ikiden birini saylamalı bolsa haýsyny saylardınız? Aşa bay bolmakmy ya aşa sagdyn bolmak? Aşa däl ýöne yeterlikli pulum bolsa beýenerdim. Misal üçin saglyk üçin pul gerekde. Neme öňem biriniň aýdýaly, hiç tadyň ýok wagty demewläniň bilen odan kaşan jaýyň içinde Mercedesiň içinde demewläniň deň dälýär. Şoň kuýaly. Hiç TikTok'a girmedlik ya da hiç YouTube'a girmedlik? TikTok'a girmedik. YouTube'da dünya var. Bütün dünya YouTube'da. Boyun 10 santimetr kiçelsin ya da 10 kilo semre? Semre. Semre son horlanıp bolan o kiçelsen gadi. Bu yaştan sonra çimboy. Ömrüňiziň soňuna çenli 10 ýaşly görünmek ya da 70 ýaşly görünmek? 10 ýaşly. Saçyňy düýbinden aýyrtmakmy ya 10 ýyl ösdürmek? 10 ýyl ösdürmek. Saçymy aýyrtmak hiç gelişenem. Jennifer Lopez bilen duet ya da Tarkan bilen duet? Tarkan конечно kumirim ýöne Jennifer bilen конечно. Bay bo. Akylyň 20% kemelmegmi ya puluň 20% kemelmegi? Puluň we. Akıllı korkunç bolmakmy ya owadan samsyk bolmak? Akıllı korkunç bolmak. Keýigi kaplandan halas etmekmi ya 100 000 dolar almak? Keýigi kaplandan halas etjekmi? Harry Potter'ın güýçlerini gadanmakmy ya Spider-Man'ın güýçlerini gadanmak? Spider-Man ýaýyna. Täze Emir Zan'ın gowurýan personaj. Müsürde gedelençmi ya Paris'te gedelenç? Paris конечно. Täzelikleri görmeli. Ronaldo bilen maşyna gedelenç etmekmi ya kakaňyz bilen? Şunuňyz bilen sorýanmyş toraga. Oň jogap belli. Kakam bilen ýöne görüşdüm bolýar. 1 minutlyk. Hiç de sonra o mercekler yani 1 minut görsem bolýar. Ronaldo. Mars barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Marsym biraz kötenli şlartyda. Yani kakaň ýanyna men onu gowurýan. Olmagy ananny men kakaty al kabul etdi. Kiçijekliginden aldyk. 2 aýlyjak wagty we şu wagt ýanymyzda. Bu aýdym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Bu aýdym we klip, bu aýdymy eýem işlemde kän wagt boldy. 1 ýyldan geçdi ýani ýalňyşmasam.
Habibcan işlep berdi. Ondan sonra şuun klip edeli. Aytýana 2023'de men gaty ýalty boldum. Gelentirek boldum. Sumutdanam biraz daşlaşdym diýip biler. Ýana inşallah inni gaty çynym şu berdi. Şu ýyl çynym. Ha, gowerýan bulaydym men. O klip gerekdi. Bugünem inte kadrlar görmedim, ýani gowalandyr diýip umyt edýän. Ve klipe gatnaşan ähli ýigitlere, gyýdlara ýürekden minnetdarlyk bildirim. Uçup bararım yanına